Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň öňkü habarçysy maşgalasy bilen bilelikde Türkiýede tutsak edildi. 29 iýulda maşgala öýlerine dolandy. 2022-nji ýylyň 24 martynda Türkiýede ýaşaýan türkmen raýaty Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň öňkü habarçysy 36 ýaşly Rüstem Yusupow maşgalasy bilen bosgun status üçin yerli häkimiýetlere ýüz tutdy. Iýun aýynyň birinde maşgalanyň türk aklawjysy migrasiýa gullugyndan bu işin hazırçykini öwrenmeli barada jogap aldy. Sebäbi bu migrantlaryň bu ardany gözden geçirmek üçin ikinji synanşygydy. 21-nji iýulda Istanbuldagi migrasiýa gullugyna söhbetleşmek üçin Rüstem 35 ýaşly aýaly Mehri we kämillik ýaşyna ýetmedik 3 çagasy çagyrly. Ol ýerde lukmançylyk barlaryndan geçdiler we ertesi gün maşgala deportasiýa merkezlerine iýerildi. Rüstem Tuzla şäherine aýaly 8, 6 we 3 ýaşly çagalary bolsa Silivri şäherine Selim Paşa deportasiýa merkezine uğradyldy. 23-nji iýulda Rüstem Yusupow Afyon şäheriniň migrasiýa gullugynyň polisiýa bölümine geçirildi. 2016-njy ýyldan 2019-njy ýyla çenli Türkiýe göçüp gelen türkmen raýaty Yusupow Rüstem Arslan rakamy bilen Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyga başlady. 2018-nji ýylyň ahyryndan bäri türkmenleriň ýöriýte hyzmatlary Türkmenistanyň garnaşlaryna basyş edip başlady. Şondan soň Rüstem'in adam hukuklaryny goraýjylar aýdyşy ýaly Azatlyk radiosu arkaly türkmen häkimiýetlerine garnaşlaryna basyş etmegi besletmeklerini açaçan haýyş etdi. 2019-njy ýylyň 23-nji ýanwaryndan hakyky adam bilen açaçan çykyş edip başladym. 2019-njy ýylyň ýanwar aýynda Maru vilayatynyň Bayramaly etrawynyň Daýhan birleşiginde ýaşaýan Enat Tama jaň etdim. Etrap prokuraturasynyň we Aşgabat şäherinden hukuk goraýjy edaralaryň bir näçe işgäri 66 ýaşly Ejem Şeker Yusupowanyň öýüne geldiler. Umuman aýdanyňda olar öýe 2 gedek barypdyrlar. 4 gedek yerli polisiýa merkezine çagyrypdyrlar. Şol sanyna meniň inim 33 ýaşly altyny we aýalymyň aýal doganyny hem häkimiýetleriň ähli talaplary Rüstem Azatlyk radiosyna gürleýär. Agzyny yum diýin. Ýoksam nädipdim dyrmallagyny biz bilýäris. Rüstemiň aýaly Mehri türkmen aktivistleriň online çekişmelerine ýygyderlik gatnaşýar. İnternet söhbetdeşligine gatnaşjylar onuň tesbirlerini hemişe gyzyklanma bilen diňleýärler. Aklawjylaryň we aktivistleriň ukdaşdyrylan işi netijesinde Rüstem Yusupow 26-njy iýulda öýüne gaýdyp geldi. Aýaly we 3 çagasy 29-njy iýulda deportasiýa merkezinden boşadyldy. Maşgala gaçyp atalgy ardasynyň gözden geçirilmegini talap edýär.